Tasawuzun tiz kömek merkezinde dören yangının netijesinde yeten ziyany edaranyň öz işgärleriniň hasabyna mezburi dolmak talap edilýär. Awgust aýynda Demirazyk welaýatynyň merkezi şäheriniň tiz kömek merkeziniň hojalyk işleri bölüminde uly yangyn döredi. Habarçymyz munyň edaranyň anyk işgärleriniň hereketi sebäpli ýüze çykandygyny, emma derňewiň netijesi boýunça munyň üçin hiç kimiň jogapkärçiligi çekilmändigini anyklady. Yanğın sarkowlaryň we işgärleriň kirlerini ýumak üçin niýetlenen bölümne döredi. Sanitarlaryň biri kir ýuwujy enjamlaryny birden iş edip başga ýerde öz işleri bilen gumra boldy. Bu enjamlaryň birini yanğyn dörep bol partlady. Yanğyn söndürüji gurluklar 4 sagat çemesi ot bilen görüşdiler. Binanyň esasy merkezden aýratyn duranlyk üçin ulaglary we beýleki deskalara ziýan ýetmedi. Adam pidas hem bolmady. Ýöne her biriniň bahasy $2000 bolan 10 sany kir ýuwujy enjam harap boldy. Dip merkezin işgärleriniň biri 26-njy sentýabrda habarçymyza gurrun berdi. Ol bu ýagdaýa ünsüzligi derarly sebäp bolandygy aýdylýan sanitaryň adyny, onuň merkezin ýol başçylarynyň biri bilen isten daşgary bardygy öýdülýän gatnaşyklary barada hem maglumat toplady. Emma gurrun edýän şahsylaryň hiç birinden kommentariýa almak başartmandygy sebäpli olaryň atlaryny we gatnaşyk derejesini äsgär etmeýäris. Merkezin işgäri ýol başçylarynyň Aşgabatdaky emeldarlary bilen ylalasyp paranyň öwüzini, bu hadisany ýapdyrmagy başarandyklaryny hem gurrun berdi. Azatlyk bu aýdylanlar barada dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň biriniň degisli edarlaryndan kommentariýa alyp bilmedi. Sol bir wagtda ýetilen ziýanyň öwüzini tiz kömek merkeziniň öz işgärleriniň hasabyna dolunjak bolunýar. Merkezde işleýän lukmanlaryň sanitarlaryň şefagat uýalarynyň her birine 2000 manat beşberine pul tapşyrmak talap edildi. Bu näresmi ýagdaýda yanan kir ýuwujylaryň öwedini dolmak üçin edilýär. Dip bu ýagdaýlary bastan geçirenleriň biri gurrun berdi. Dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri hasaplanylýan Türkmenistanyň häkimetleri we berk döwlet gözegçiligindäki media teristleri ýurtda bolýan ýangyn, ýol ýa tebii hadiseler barada maglumat bermeýärler. Ýöne azatlyň habarçylary we garaşsyz nesirler käte adam pidalaryna getirýän tebii, tehnik hadiseler we köçe ýol, oty betbakçylyklary barada ýygy-ýygydan habar berýärler.